Türkmenabadyň ençeme ýerinde we onuň töweregindäki etraplarda ýaşaýyş çaýlaryň gaz üçünçülüginde bökdünçlükleri öreди, gazyň doly ketilen pursatlary hem boldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Şeýle gurrun berdi. 2 ýanwarda gece saat 3-4 töwereginde Türkmenabadyň bir näçe etrapçasynda we Çärjek etrawynyň watan birleşiginde gaz kesildi. Çärjek etrawynyň başga owalaryna gazyň basyşy azalyp zordan ýandy. Şol gün howa aýazlydy. 5 gradusda saklanyp ümürli we has sowuk duyuldy. Bu barada gurrun beren habarçymyzyň sözlerine görä şeýlede gaz üçünçüligi Türkmenabadyň kiçi etrapçasy ýyl içinde ýokary Kerkenka diýilen ýerde we şondan aňyrky owalarda hem düýpden bolmandyr. Çärjek etrapynda gaz basyşyň azalmagyny duýan ýaşaýyş nokatlaryň arasynda ýaşyl depe we guşçylar owalary hem bar. Gaz plitasyny 30 minutda zordan bir çaýnaklyk suw gaýnadyp boldy. Öýlerdäki peşler, öý ýyladyş enzamlary gazyň azlygy sebäpli öçüp galdy. Diňe Türkmenabadyň köp gatly jaýlary ýeterlik gaz bilen üpjün edildi. Dip habarçymyz aýdýar onuň sözlerine görä sowuk howada ýary gije gazsyz galan ýaşaýjylar gazyň öçmeginiň sebäplerini ýerli häkimetlerden desden anyklap bilmändirler. Häkimetlerdiň ir saat 9 töwereginde gazyň öçmegi bilen baglylykda ilata maglumat berip başlapdyr. Hususan da Türkmenabadyň gazsyz galan etrapçasynda we onuň töweregindäki owalarda ýol gözekçilik polisiýasy awtologly jaýlaryň arasynda aýlanyp ses gatyldyjylar arkaly ýaşaýjylary gazyň ýapylanlygyndan habarly edip öýlerdäki ýyladyş peçlerini we beýleken jamlary ýapmagy talap edipdir. Köçeden köçe aýlanyp öýlerdäki ýyladyş peçleriniň krantlaryny ýapmaly diýip gaýgyryp çykdylar. Gaz saat 11-de gelir diýip awtologly polisiýa mikrofondan adamlara habar ýetirdi. Ýöne gaz 14:00, 15:00 töwereginde gelip başlady. Dip habarçymyz aýtdy. Ençeme ýaşaýyş nokadynyň ýaşaýjylaryna täsir ýetiren bu ýagdaý barada häkimetlerden resmi maglumat alyp bolmady. Türkmenabaddaky habarçymyzyň sözlerine görä ýaşaýjylaryň gazyň kesilmeginiň sebäbini bilmek üçin degişli edaralary ýüzlenende belli bir düşündürüş alyp bilmändir. Bu aralykda ýyl içinde şol ýagdaýlaryň sebäpleri barada dürli maglumatlar öňe sürilýär. Bu adatdan nasır ýagdaý hakda hem ýene de ümsümçilik. Hiç bir ýerden dogry maglumat alyp bolmaýar. Ýöne köpçülik ýerlerinde awtobuslarda adamlar bir-biri bilen gepleşende şol gazyň ýapylmagyna malay gaz gysyjy kompressorundan Türkmenabad we Çärjek etrawyna gelýän uly iki turbanyň birine partlamanyň bolanlygyny aýdýarlar. Şol sebäpden bir turba sanynan çykdy. İkinji turbadan gelýän gazy Türkmenabad şäheriniň köp gatly jaýlaryna bölekleýin berdiler diýen versiýa öňe sürilýär. Dip habarçymyz gazyň kesilmeginiň sebäplerine degişli tasdiklanmadyk maglumatlaryň bardygyny aýtdy. Şeýlede ol käbir ýaşaýjylaryň energiýa üçünçülügindäki problemler bilen bagly 04 telefon nomerini jaň edenlerinde olara uly basyşly turbanyň dykylanlygy, araççylyk işleriniň geçirilýänligi aýdylypdyr.